Aşgabatda Talip Joşkun 2026 döredijlikli festivali geçirildi. Aşgabat Aydymsat merkezinde Türkmenistanyň magtymladyny Ýaşlar Guramasynyň merkez geňeşiniň hemde Bilim Ministrliginiň bilelikdäki guramagyny ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň çeper höwesçiň talip ýaşlarynyň arasyny eglan edilen Talip Joşkun 2026 adly döredijlik festivaliniň jemleýiji tapgyry geçirildi. Dawaranyň başynda festiwaliň jemleýiji tapgyryna gatnaşýan talip toporlaryny hemde Türkmenistanyň magtymladyny Ýaşlar Guramasynyň merkezi geňeşiniň ýanynaky Arkadagly ýaşlar elektron jurnaly bilen döredijlik ara gatnaşygyna aýratyn işçilik görkezden ýokary okuw mekdepleriniň ilkinji ýaşlar guramalarynyň ýol başçylaryna guramaçylar tarapyndan hormat haty we gymmat bahaly sowgatlar gowşurly. Festiwaliň dowamyny ýylyň şygar bilen bagly edebi çeper kompozisiýalar, milli we nusgaw sazlar, aýdyşyklar, halk aýdymlary hemde halk döredijliginiň eserlerinden parçalar ýerine ýetirildi. Döredijlik festiwalina gatnaşyjylar wehinli ýaşlary ýüze çykarmak, olaryň okuýup başarnyklaryny açyp görkezmekler wagtda ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman Arkadagymyza we Arkadagyly gahrman serdarymyza alkyş aýtdylar. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portaly bilen galyň. Bize agza bolmaklygyn unutma.